belli. Geldiňmi? Awalay. An bir zat roklala ajölüm. Sana 23 fevralyň gowy sowgat taýinladim. Aýnam sowgat bolsa ýaşa jorap ýa bakkalır da. Ýok, gatty gowy sowgat. Aýna etdiň. Soňa däl. Beh. Onu Doham däl. Nememi? Maşinma bir zatlar aldyňmy? Ýok, ho, sen o maşynyňy täzelemeli bolla. Bay, ba. Garly başyma dil ýetirme. iPhone 11. Ey, daşda. Çynyňmy? Awa. Hani? Göreň hani? Seret 8 martda öňümizde menem gowy sowgata garaşýan. Ayo nina tapşyraýsan aý, borlay.